Dost. Dost adı. Can. O görýän men ha. Dost adı. Biz hakyky dost. Ahlatly marketde söwdany etkip getirdik. Oğlanlar. Dilge Ne içmez. ihlaslı marketten hakikaten söwdany etdik. O marketde ya. Ne vakt var? Kimne vakt var? Net aşama oturursa. Ne Oğlanlarına koşuluşup çık produktlarlığa. 100 manada mastatlıkka. Böyle lo. Şöyle. Tere 100 manada şöyle olin 33 manat 33 tengeden etdi. Ine 33. Dur. Bir tane gali ara. Ay birim de alayarsa problem o ama. Dost yo, men almayan no. Men on dostuma vererdim. Doğru aýdýar. Menim onan var, menim dostuma berer. Rolni men alayar. Böyle böyle. Men alayar mesele yok. Ine 33 manat 33 tengen al. 33 manat 33 tengen verim alýar. Ine boldy dost. Bulýar ali. Bir tane. Boş oran. Yo ne? Yüzün erbe diýen bir tengen o aslında siýo bir zat bala sen yüzün erbe diýen. Bilgeçseniz misal edýän adam. Bir de näçe kıymış şu çöptür kesmek bilýärmi? Çöp dostlar. 100 manat 3'e bölünür. Şoň üçin birimiz var, gidämezdik. 2 çöptür kesden gowy. 100 manat 2'e bölünýär. 50 denem ýetdi. Sen doğru aýdýan. On ýal bol toglanlar men. Gidäýär no. Dur dost. Biz dost akly. Goý men gideyim. Bolýar sen gidäň. Gidäň. Ene 33 manat 33 tengen. Torma dost bölünür nokta men güne kadar şu var. Ya gowolla gidenim gowol. Gel mun pul faýdasaly. Dost 2'e bölüp bolýar. Sen 33 manat 33 tengeni 2'e bölýän boly. Kadar iki bölün ama. Dost. O beytmelo çağıralo. Gel dost gelsene. Durmuşda 3'e bölünýän adam var eken dost gelsene. Gel. Dost 30. Sen dost ben aç kalmışypdyryn. Ine bir pikirlendim de ha. Fikirlendim bir netije geldim. Dost 3'e bölünýän adam bar eken. 3'e bölünýän adam. Seret 33 manat 33 tengeni 3'e bölýän bolyn oglandar. Deňce paýlaşýar. Deňce paýlaşýar bolyn. 11 manat 11 tengeden etdi. 11 manat 11 tenge. Eliň al, eli gaçyrama. 11 manat 11 tenge. Ana, ýetdi dost. Ana bilýär ali. Yigitler. Ha. Gel dost gibi näçe ýetirdi fanak görür. Gel falan ali. Gel. Ferit yigitler. Meni 11 manat 11 tenge. Menne 44 manat 44 tenge. 44 manat 45 tenge. Ya bir kilek bolýan. Yo begen dedin mi? Yo begenýän. Begen. Nemeler yigitler. Gel. Onu da täzeden okuşup täzeden paýlaşýar. Bolly. Näçe mandymma? Täzeden okuş bolýarmy? Ene 11 manat 11 tengen var da elimde. Koşupsyn 11 manat 11 tenge. Koş. Ene menem 11 manat 11 tenge koşýar. Näçe bolýar? Ene 33 manat 33 tenge bolýar. Ene seret dost. Ene seret arasy halal 3'e bölýär. 33 manat 33 tengen bölýän bolyn 11 manat 11 tengeden etdi. Ene de olanlar ne 11 manat 11 tengen alýan? Dost 11 manat 11 tengen alýan. Bolly. Problemi ýokdur. Begen sen o ýüzüň açdan o ýüzüň açdan. Yo, oglanlar. Matematika taýdan dogry. Ýöne adam käçek taýdan dogry däller. 100 manatdan näle 11 manat. Bolýar, boşlar aldana bidar ettin ya bir. Deň paýlasaňa näerde alay? Baran ýerinde näerde alay? Göredim mene. Kadir, maksat. 100 manat gali, deňce 3'e bölüp 11 manat 11 tenge. Kulturyny sokdular.